Türkmen häkimetleri raýatlary täze ýyly özbaşdak bellemege gadagan edýän mahaly olardan bu bayramçylygyň resmi derejede dawaralandyrmak çäreleri üçin pul toplaýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 12 dekabrda Mary welaýatyndan maglumat berdi. Sugunlar döwlet idaralarynyň işgärleriniň her birinden 100 manat pul ýygnalýar. Idara ýolbaşçylarymyz bu pulu Mara Aşgabat ýolunyň ugrunda ýerleşýän Altynatır bazarynyň goloýundaky Ak öýüň öňünde gurnaljak bas arçanyň we onuň töwereginiň bedeljekdigini aýdarlar. Dip marly büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işärleriniň bir näçesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, idara ýolbaşçylary nagd görnüşinde 100 manat bermekden boyun gaçyranlaryň nowatdaky aýlygyndan 150-200 manat tutulup galynjakdygyny hem duýdurýarlar. Bize soralýan pul bermekden başga çykalga galmaýar. Sebäbi dawalaşan işärleri de hemişe bolşýaly işden çykaryljakdygy barada haýwa tatýarlar diýip marly başga bir büdjet işäri belledi. Habarçymyz täze ýyl bayram münasibetli Mary şäheriniň käbir ýerlerinde bedeg işleriniň geçirilýändigini hem aýdýar. Türkmenistan köçesiniň ugrundaky Belend Söwda merkeziniň baş gapysynda bedelen arça, Ayaz Baba we täze ýyl bayramyna degişli heýkeller ýerleşdirildi we dürli renklerdäki çıralar asyldy. Hususy dukanlaryň daşky we içki diwarlaryna dürli renkdäki çıralar asylmana başlandy. Bu aralykda Sewitiň kanun goraýjy idaralarynyň işgärleri hususy dukanlara aýlanyp telekeçilerden hem dukanyň ululugyna görä 200-300 manat pul talap edýärler. Olar bu pul serişdesine ýokary wezipeli kanun goraýjylara sowgat alınjakdygyny aýdýarlar. Köp telekeçi bu pulu bermekden boyun gaçyrýar. Ýöne olar bize haýwa tatyp telekeçilik işimize yaramaz täsir edip biljekdiklerini aýdýarlar. Kanun goraýjylar el serip pul ber bolmasa muht azyk ber diýip bizar edýärler. Haýsyny görseň el serip dilekçiden ütgöşük yerleri galmady bularyň diýip marly telekeçi anonimlik şertinde öz nägileligini beýan etdi. Bu aralykda idara kärhanalaryň ýolbaşçylary büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirip olary täze ýyl bayramçylygynyň bellenilýän günlerinde Aşgabatda gitmezligi tawşyrýarlar. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä idara ýolbaşçylary işgär ýa-da onuň maşgala agzalaryndan biri paýtagta gidip haýsydyr bir sebäbe görä polisiýa tarapyndan saklanyp tutsag edilse onda işgäriň işden çykaryljakdygyny duýdurýarlar. Umuman biz öz welaýatymyzdan çykmaly däl. Sebäbi paýtagtda köçede dogry ýörep barsaň hem welaýatdan gelendiň zerarly tutsag edilmek töwekkelçiligiň bar. Paýtagtyň häkimetleriniň bayramçylyklarynda welaýatdan gelen raýatları saklap tutsag edýändigini we öz welaýatlaryna iberýändigini hemmeler bilýär. Dip marly büdjet işgäri belledi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň degişli häkimetlerinden tesvir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda ähli bayramçylyklary şol sanda täze ýyly berk gözegçilik astynda belläp geçýärler. Bu bayramçylyklaryň köpüsiniň öňü syrasynda welaýat ýaşaýjylary paýtagtdan öz ýaşaýan sewitlerine iberilýär. Mundan başga da geçen ýyldan bäri Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygyna karşı wagyz nesihat işleri öňki ýyllar bilen deňeşdirilen güýçlendirildi. Şonda häkimetler bayramçylyga garşy gadançylyklaryň bir näçesini güýje girizdiler. Döwlet idaralarynyň öňünde täze ýyl arçasyny oturtmak däbi çäklendirildi. Mekteplerde we çağalar baglarynda täze ýyl oturuşyklary ýatyryldy. Geçen hepde Adatlyň mardak habarçylary ýokary we orta hüner okuw mekteplerinde taliplerden täze ýyl bayramçylygyny bellemezlik barada dilhata alynýandygyny habar berdi. Bu talap berjay edilmedik halatynda talipler okuw jaýyndan çykarylmak howpy bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Aşgabatda habarçylarymyz bolsa, paýtagtyň orta mekteplerinde bu çäreleriň eýem noýabr aýynda başlanandygyny habar berdiler. Şonda muallimler okuwçylara duýduruş berip, täze ýylda goňşular, dogan garyndaşlary bilen bayramçylyk bellemegiň gadagan edilýändigini aýtdylar. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeler barada açaçan mesele gozamaýar. Resmi media paýtagt Aşgabatda ýerleşjek baş arçanyň ışıklarynyň 14 dekabrda yakılmagyna garaşylýandygyny habar berýär. Aşgabatyň bazarlarynda yerli unyň tas ähli görnüşleriniň satywy besedildi. Söwdegärler munyň sebäbini täze 2025-nji ýyldan yerli unyň we un önümleriniň bahalarynyň gymmatlajakdygy bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 12 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi.
Şunlar paytahtın teke Gülistanyalı bazarlarının sowda tekçelerini adatda aksiyalı yerli birinci sort unun 1 kilogramının 8 manatdan, yokury hili unun 1 kilogramının 9 manatdan satylýan onu görkezýän nırh bellikleri var. Ýöne alyjylar ondan satyn aljak bolany satyjylar yerli unun satuwda ýokdugyny aýdýarlar. Diýip paýtahtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Sowdagarlaryň ençemesi munyň sebäbini un öndürji kärhanalaryň un goý bermegi besedendigi bilen düşündirýär. Olaryň tasdiklamagyna görä un kärhanalarynyň wekilleri täze 2025-nji ýyldan yerli unyň we un önümleriniň bahalarynyň gymmatlajakdygyny, şol sebäple häzirlikçe uny goý bermegi besedendiklerini aýdýarlar. Türkmen galla önümleri döwlet birleşigine değişli un öndürji kärhanalar öz öndürýän ununy täze ýyldan ýokary bahadan yerlemek niýeti bilen häzir onu bazarlara satmakdan saklanýarlar diýip bazar sowdagary anonimlik şertinde bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä yerli sowda resmileri şol sanda bazar administrasiýasy unyň satuwynyň täze ýyla çenli besedilendigini ýaşyrmaga çalışýarlar. Şol sebäpli bazar administrasiýasy hamaly yerli un satuwda barýal edip görkezmek üçin sowda tekçelerini diňe görnüş üçin olaryň nyrhyny görkezmegi talap edýär. Bu sowda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministrliginiň görkezmesi esasyna talap edilýär. Daşyndan göräýmäge satuwda un bar ýöne satyn almagy ýok. Diýip sowdagar sözüne goşdy. Habarçymyz bu ýagdaýyň paýtahtlaryň şu aýyň ahirinde bellenýän täze ýyl bayramyna taýýarlyk keýpini eýämden goşudurnak içinde soğun dograndygyny aýdýar. Ilantyň ähli gaýgy aladasy täze ýyldan unyň bahasynyň näçe göterim ýokurlanjagy boldy. Sebäbi bu ýagdaý diňe bazarlarda däl, ýa-da döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan satylýan unyň bahasynyň hem ýokurlanjakdygyny aňladýar. Netijede çöregiň bahasy hem ýokurlanır diýip paýtahtly ýaşaýjy bellidi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen galla önümleri döwlet birleşiginden şeýle-de agzalan bazarlaryň administrasiýasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda unyň we un önümleriniň bahasy şu ýylyň fevral aýynda hem bir näçe esse ýokurlandy. Bu ýokurlanma Türkmen hökümetiniň buğdaýyň döwlet satyn alyş nyrhyny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap 2,5 esse ýokurlandyrmagynyň ýa-da gawat geldi. Bu ýagdaýa paralel döwlet dukanlarynda ilanta ýeňillikli bahalardan hödürlenýän subsidiýalenen unyň we çöregiň nyrhlary azyndan 250 göterim gymmatlady. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurtda öndürilýän we import edilýän azyk karitlarynyň bahasy ýyly-ýylyna gymmatlaýar. Bu gymmatlamalar ilatyň köp böleginiň azyk üpçünçligini hatar astynda goýar. Ilatyň durmuş derejesi gitdigiçe peselýär we olary döwletiň goldawyna mätäç edýär. Bu aralykda döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan satylýan unyň çöregiň ösümlik ýagynyň yeter yetmezçiligi saklanyp galýar. Türkmen häkimetleri 7 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti duýulýan ykdysady kynçylyklary we onuň ilata ýetirýän täsirlerini açaçan boyun alman gelýär. Soňky 10 ýyllarda Ýewropada turan iň ulu urşy soňlama urunaky diplomatiýanyň tijenmeginiň arasynda Rus goşunlary Ukrainanyň günne gorunaky strategik şäheriň Pokrovskiň golaýnaky ýerleri almagyny dowam etdirýär. Deep State Online uruş kartasy platformasynyň maglumatyna görä, Rus goşunlary 12-nji dekabrda Pokrovsk şäheriniň günerti bölegine 3 kilometr çemesi golay geldi. Bu şäher Ukrainanyň esasy maddi texniki çatyrygyna, şeýle-de ýurduň Yeketek Kokus kömür üpçünçüsiniň alkymyna ýerleşýär. Goranşymyzyň durnukgurlygyny ýokurlandyrmak we basyp aljylaryň has netijeli ýok edilmegini üpçün etmek üçin adaty bolmadyk kararlar kabul edilmeli. Ukrainanyň ýokary derejeli serkerdesi general Aleksandr Syrski Facebook'ta yerleştiren hatyny aýtdy. Söwgeçler adatdan naşary gadaply. Ruslar bar bolan güýçlerini öňe sürüp biziň goranşymyzy bögüsmäge finansiýarlar diýip olaýtdy. Soňky aýlarda bu sebäp Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan 33 aýlyk uruşynyň dowamyndaky iň gadaply söwgeçleriň birine şaýat boldy. Ukrain pozisiýalarynyň
Rus güýçleriniň öňünde çekýän kynçylyklarynyň arasynda Prezident Volodymyr Zelenski goşun bölümleriniň üstüniň ýetirilmegini, güýçlendirilmegine çagyrdy. 108-nji Da Vinci Gurtlary batalyonunyň serkerdesi Serhiy Filimonov Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Orsiýetin Pokrovsk şäherini edýän hüjümleri bilen bagly ýetkileriň esas sebäbiniň Sewitdäki goşunlaryň her kimesleri nazar alynanyna, olaryň öňünde real bolmadyk wezipeleriň goýulmagyndan awarat bolanlygyny aýtdy. Söwüş meýdanynaky söwüşiň güýçlenmegi iki tarapyň ýakyn aýlarda bolup biljek parahatçylyk gepleşikleriniň alamatlarynyň arasynda öz pozisiýalaryny berkitmäge synanşan wagtyna gawat geldi. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron we Polşanyň premier ministri Donald Tusk 12-nji dekabrda Warşawada duşanyny medeniýet maglumatlaryna görä Ýewropanyň soňky ýyllardaky iň ulurşunyň soňlanmagy bilen Ukrainada parahatçylyk güýçleriniň ýerleşdirilmegi barada maslahat eder. Polşanyň Rzeczpospolita nesiri ada edilmeýän çeşmelere salgylanyp, iki Ýewropa Birleşigi lideriniň dürli ýurtlardan gelen eskerlerden ibaret 40.000 adamlyk parahatçylyk güýçleri barada maslahat etjekdigini habar berdi. Donald Trump'ın Abaşada 5-nji noýabrda geçirilen prezident saýlawyna gazanan ýeňçi. Ol 20-nji ýanwarda Aktamda işe başlamadından öň Ýewropada Ukrainada kurşy soňlamak boýunça kabul ederlikli alalaşyk tapmak diplomatiýasynyň güýçlenmegine sebäp boldy. Trump urşy 24 sagatyň dowamyny soňlajakdygyny aýdyp, beýleki egilişikleriň arasynda Ukrainany Russiýa territoriýa bermäge hem mezur edip biljektigi. Munyň Ýewropa Birleşiginiň milli howpsuzlygyna weküm saljakdygy baradaky aladalary ýokarlanyrdy. Birleşen Ştatlar Ukrainanyň iň uly harby kömek öpçünçisi bolup, bu ýurt Kiýewiň özüni goramagyna uly rol oýnaýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski dogry gepleşik geçirmekden ýüze gursa, Trump bu kömegiň çäklendirilip bilinjekdigini aýtdy. Kiýewiň berk gollawçysy bolan Tusk 10-njy dekabrda Warşawanyň 1-nji ýanwarda Ýewropa Birleşiginiň gedekli prezidentligini kabul etmäge taýinlik görmegi bilen parahatçylyk gepleşikleriniň şu aýda hem başlanyp bilinjekdigini aýtdy. Zelenski Orsiýetin öz güýçlerini täzeden guranyndan soň yenide hüjüm edip biljekdigini öňe sürüp, günwatar howpsuzlyk kepillikleriniň islenlik parahatçylyk alalaşygynyň bir bölegi bolmagyny talap etdi. Birleşen Ştatlar we Angliýa 1994-nji ýylda Ukrainany ýadra ýaraglaryndan ýüze gurmaga yrmak üçin Kiýewe kesgisiz howpsuzlyk kepilliklerini berdi. Emma muňa garamazdan Orsiýet 2014-nji ýylda bu ýurda ilkinji gezek çolanyna hiç bir ýurt Ukrainany goramaga gelmedi. Günwatar ýurtlarynyň 40.000 adamdan ibaret boljak parahatçylyk güýçleri Ukraina NATO agdalygyny kabul edilmegine garaşýan wagtynda dolmansynaky howpsuzlyk kepilligi bolup hyzmat eder. Orsiýetin 3 ýyl boly dowam edýän agresiýa urşuny soňlamak gawatyndaky diplomatiýa şu aýda Trump, Macron we Zelenski dagynyň Parisde 7-nji dekabrda bolan duşçugyny parahatçylyk mümkinçiliklerini ara alıp maslahatlaşma bilen güýçlendi. Trump soň Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban bilen hem duşdy. Orban günwataryň Ukrainaya berýän gollawynyň bir tankyçysy bolmagynyň daşyndan Ýewropa Birleşiginiň Kremle garşy birleşen sesiniň hem esasy garşydaşy bolup durýar. Zelenski bilen Orban 11-nji dekabrda sosial mediada bir-birine gepleşikler we parahatçylyk meselesinde bir tankydy sözler aýtdy.